رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. Ol Allah asmanlaryň we ýeriň we şolaryň arasyndaky zatlaryň perwerdigarydyr. Pes şoňa ibadet et. O şoň ibadetinde sabit bol. Aya Huda üçin bir atlyş zat barmy? ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. Ve insan aýdar, aya wagty ki men ölsem, ýene tiýirlikde direldilip gabyrdan çykarlarmy? أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. Aya insan şu kefe aýtýarmy we fikretmeýärmi ki men şonu ibtidada halq etdim we hiç zatda däldi. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. Pes teň perwerdigaryna qasam bolsun ki elbette biz şolarny we şeytanlaryny kıyamatda dirilip turzarys. Ondan soň şolarny cehennemiň etrafynda hazır edermiz diýlerini çökýän hallaryny. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. Ondan soň her ferqadan haýsy biri Allah tebarek we taalaga beter nafermanlygydan bolsa şonu juda edip öz başyna eder. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. Ondan soň biz ýaxşy bileriz ol bir adamlaryny ki şolar cehenneme daxil bolmaga beter şaýysta we laýykraqdylar. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Ve sizin hiç biriňiz däldirsiňiz meger dowdakdan geçjekdirsiňiz. O şolaryň ubur edip dowdakdan ötmegi sen perwerdigaryň qaza edip hatmy eden zatlaryndandyr. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Ondan soň biz muttaqileri nejat bereriz. Sag salim dowdakdan ubur edip cennete daxil bolarlar. We zalimler dowdakda diýizlerini çöken hallaryny terk etip goýarys. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. Ve her wagty ki şolara, yani müşriklere biziň roşan we aşkar bolan ayatlarymyzy telawat edilip okulsa, şonda kafirler mu'minlere aýdarlar, bu iki fergan kafir bolan ferga bilen mu'min bolan fergan haýsy biriniň maqamy haýyrdyr we haýsy biriniň mejlisi ýaxşyrakdyr diýip. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. Allah tebarek ve taala şolaryň kefini reddedip aýdypdyr. Biz bu müşriklerden ol näçe qaryndaky kafirleri helak etdik ki şolar esbabda we görnüşde bu müşriklerden artykdy. Olar her bir zatda bulardan artykdy. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. Sen aýt, her kim gumralykda sabit dursa, pes Allah tebarek we taala şoňa möhlet berer. Ta wagty ki özlerine wa'de edilen zatny görseler, ya dünýäde azaby we ya kıyamatny görseler, pes şolar şonda bilerler kimiň mekan we maqamy ýamanraqdygyny we kimiň leşkeri zaifraqdygyny. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. Allah tebarek ve taala hidayet tafan mu'minlere hidayeti ve imanını ve roştu kemalini artık eder ve hemişelik qalyan salih ameller yaxşıraktır. Sen perwerdigarın yanına sogap bolup